Meclite gatnaşçylar ykdysadyýet, sowda, maýy goýumlar, himiýa we nebit synaгаty, saglyk goraýyş, medeniýet we başga da bir neçe urlar boýunça türkmen Korey hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň mümkinçiliklerini we geljegini aralyp matlagatlaşdylar. Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň iki taraplaryň görnüşde we köp taraplaryň meýdançalarda netijeli hyzmatdaşlyk edýänlikleri beýlenildi. Beýlenişi ýaly iki ýurdun gyzyklanmalary esasyna dürli urlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklar saýlaşykly ösüşe eýe bolup, hil taýdan täze derejä çykýar. Meclite gatnaşyjylar iki ýurdun ykdysady kuwwatyny gözeňde tutup, özara söwda we maýy goýum işçiligini ösdürmek babatyna ägir mümkinçilikler bardygyny ýatydylar. Bilelikdäki meclite gatnaşylaryň beýleşi ýaly ýurtlarymyz sebit we ähli gün tertibiniň möhüm urlary boýunça garaýyşlarynyň ýakynlygyny ýa-da gabat gelýänini görkezmek bilen Birleşen Milletler Uramasynyň we beýleki awraýly halkara düzümniň çäklerini birik-birigiň öňe sürgen başlangyçlaryny gollaýarlar. Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy formatyna güdükli tarap hyzmatdaşlygym netijelik häsiýeti eýedir. Insan perwer ulgamyna hyzmatdaşlygym türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Taraplar şeýle hem ýurdumyzyň gäme gurulşyk mümkinçiliklerini potalandyrmak işine Koreýa Respublikasynyň öňde barjy kärhanalaryna çekmek meselelerini aralyp matlagatlaşdylar. Ýurdumyzda döredilen infrastruktura binýady we bar bolan ägirt uly mümkinçilikler uly özara bähwitli hyzmatdaşlygy hasam giňeltmäge şert öredýär. Meclise gatnaşçylar özara gatnaşyklary bilen beýlekde ösdürmek üçin ýokary derejede gurulýan saparlaryň möhüm ähmiýetine öňe çekdiler. İki ýurdun ýokary derejeli ýolbaşçylarynyň özara saparlarynyň çäklerini dürli çärelen gurulmagy, dürli urlarda türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň täze derejelere çykarylmagyny şertlendirýär. Şunu Türkmenistan Koreýa Respublikasy parlamentary dostluk toparynyň işine möhüm ornuň değişligi bellenildi. Sowda, ykdysady, ilmi we tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Koreýa toparyny 9-njy meclisine gatnaşyjylar duşuň özara bähwitli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň meselelerini matlagatlaşmak üçin amatly meýdança bolanyny belep degişli tetwirnama gol çekdiler. Resmi namada taraplar uzak möhletli geljek urlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmegi ygradlyklaryny tasdikladylar.